Türkmenistanda dowam edýän azyk gytçylygynyň we gymmatçylygynyň fonunda Lebabyň polisiýasy ýaşaýjylaryň öz hususy hojalyklarynda öndürýän önümlerini satdyrman, olary bazarlaryň daş-töwereginden kowýar. Lebabyň polisiýasy hususy hojalyklaryň öndürýän süýt gatyk we ýumurtga önümlerini bazarlarda ýa-da şäher merkezlerinde satmaga ruhsat bermeýär. Şäher we bazar polisiýasy eliň azyk önümlerini satýan satyjylary gören ýerine kowyp başlaýar. Käte olary tutup polisiýa merkezine alyp gidýär diýip, howpsuzlyk aladalar sebäpli gidlilik şertine söhbetdeş olan Lewaply habarçymyz 7 oktýabrda gürrüň berdi. Habarçy polisiýa işärleriniň bazarlaryň golaýynda ýerde oturup söwda edýän satyjylara paýyş sözler aýdyp gödök çemeleşýändigini, hatda olaryň azyk önümlerini ýere döküp zaýylaýandygyny hem sözüniň üstüne goşdy. Käbir polisiýa işärleri hapa paýyş sözler aýdýarlar. Satyjylaryň arasynda uly ýaşly daýdalar hem bar. Golaýda polisiýa işärleri şäheriň gök bazarynda süýt we gatyk satýan bir daýdany erwet kemsedipdir. Daýdanyň eden haýyşyna garamazdan polisiýa işärleri onuň süýt we gatyklaryny bazaryň ortasyndaky kanalizasiýa çukuruna açyp, şonuň içine döküpdirler we mundan beýlek bir kanun azyk satmazlygy tawşyrypdyrlar diýip habarçy waka şaýaty bolan Lewaply ýaşaýja salgylanyp gürrüň berdi. Türkmenistanda indi 10 ýyla golaý wagt bäri ilatyň öz hojalyklarynda öndüren gök bakça, süýt gatyk we ýumurtga ýaly önümlerini bazarlaryň daş-töwereginde ýa-da etrapçylaryň aralarynda satmaga ruhsat berilmeýär. Türkmen häkimetleri söwdanyň bu görnüşiniň bir kanundygyna, olaryň ýörite ruhsatnama we bazarlarda söwda tekçelerini almalydygyny aýdyp, köçede azyk önümlerini satýanlara garşy gözegçiliklerini wagtal güýçlendirýärler. Şol bir wagtda öz bag bakçasynda ýa-da hojalygynda mal gara saklap, azyk önümlerini bazarlaryň daş-töwereginde satýan kiçi söwdagärler bazarlarda söwda etmek üçin ruhsatnamany almagyň kyndygyny we söwda tekçeleriniň kireýiniň özleriniň maddi mümkinçiliginden aşa gymmatdygyny aýdýarlar. Biz her birimiz günne ujuýpsuzja möçberde azyk önümlerini satýarys. Söwda tekçelerinde otursak onda bize peýda galmaýar. Galyberse-de tanışyň bolmasa ruhsatnamany hem almak aňsat däl diýip, öz hojalygynda öndürýän süýt we gatyk önümlerini bazarlaryň daş-töwereginde satýan Lewaply kiçi söwdagär aýtdy. Azatlyk radiosyna ýokarda gürrüň edilen ýagdaýlar barada Lewap vilayet polisiýa bölüminden we Türkmenabad şäherindäki gök bazaryň administrasiýasyndan kommentari almak häzirlikçe başartmady.